Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 2-nji awgustyna sanyny Türkmenistan bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň hyzmatdaşlyk geňeşi ähtnama gol çekişdi. Özbegistanda 3 taraplaryň dowuşyk. Garpyz güni Türkmen ýaşlarynyň ilkinji medallary ýaly habarlary ýetirýär. Gelini bolsa habarlarymyzda giň işleýän seredip geçelim. Türkmenistan bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň hyzmatdaşlyk geňeşi ähtnama gol çekişdi. Awada millet syýahatçylyk zolugyny Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işleri ministri, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýanyç energetika toplumuna, şeýle hem sowda toplumuna gözegçilik edýän ornwasarlary, Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Naýef Falah Mubarak Al-Hajrafiýiň dowuşy boldy. Dowuşyň dowamly Türkmenistan bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň hyzmatdaşlyk geňeşiniň arasynda gatnaşyklary mundan welekde ösürmek mümkinçilikleri aralyk maslahatlaşyldy. Bellenşi ýaly Türkmenistan bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygy iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde ösürmek ýurdumyzyň daşary syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biridir. Yurdumyzda sewit hemde halkara gatnaşyklarda parahatçylygy we inançmaň medeniýetini kemale getirmek meselesini işçiň ornaýlaýar. Şunun bilen baglykda özara behwetli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine, sewitiň ýurtlarynyň hemde halklarynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň berkidilmegine uly ähmiýet berýär. Ulaq logistika ulgamyna hyzmatdaşlygyň işçiňleşdirilmeginiň, şeýle hem energetika pudogyna hyzmatdaşlygyň giňeldilmeginiň, haritlaryň we hyzmatlaryň görnüşleriniň özara harit bolan şonuň möçürleriniň mundan welekde artdyrylmagynyň möhümdigi belenli. Dowuşyň çeklerini Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretariatynyň arasynda geňeşmeleriň guraly barada özara düşünmek hakynda ähtnama gol çekildi. Dowuşyň dowamly oňa gatnaşyjylar Türkmenistan bilen aýlygdaky Arab dowlatlarynyň hyzmatdaşlyk geňeşiniň arasyndaky gatnaşyklaryň uly mümkinçilikleriniň bardygyny nyktadylar. Özbegistanda 3 taraplaryň dowuşyk. Şu gün Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherinde Özbegistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň gatnaşmagyny 3 taraplaryň dowuşyk geçirilýär. Bu 3 taraplaryň dowuşyk degişli ýurtlaryň daşary işler, sowda we ulaq ministrleriniň arasynda gurulýar. Özbek tarapyndan bu dowuşyga Daşary işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirjek Vladimir Norov, premier ministriň ornwasary, Maý goýumlar we daşary sowda ministri Jamşid Hojaýew we ulaq ministri Ilham Mahamow gatnaşýar. Azerbaýjan tarapy Daşary işleri ministri Ceyhun Bayramov, Iqtisadiýet ministri Mikhail Jabbarov, ulaq ministri Raşat Nabiyev, Türk wekiliýetine Daşary işleri ministri Mevlut Çavuşogly, sowda ministri Behmet Muş, ulaq we infrastruktura ministri Adil Kara Ismailogly wekilçilik edýär. Dowuşykda sewit hyzmatdaşlygy, sowda ykdysady, maý goýumlar ulgamlaryndaky hyzmatdaşlygy güýçlendirmek, ulaq kommunikasiýa ulgamyna sewit hyzmatdaşlygyny putulandyrmak ýaly uğurlarda özara pikir alşmalar geçiriler. Hususan ýygynaga gatnaşyjylar 3 ýurduň arasynda daşary syýasat, sowda, ykdysady we maý goýumlary, ulaq we ara gatnaşyk uğurlarynda hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşarlar. Dowuşyň jemleri boýunça Daşkent jarnamasy kabul ediler. Garpyz güni 3-nji awgustda dörli ýurtlar ýakymly bayramçylygy Garpyz gününi belleýärler. Bu bayramçylyk göz başyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň alyp gaýdýar. Bu ýerde milli Garpyz güni hökümne belenilýär. Beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilende Amerikalılar Garpyz ýemekde birinji ýerde durýar. Häzirki wagtda 96 ýurtda Garpyzyň 1200-den gowrak görnüşi ösürilip ýetişdirilýär. Taryhçylaryň belemegine görä, Garpyzyň watany Günorta Afrika hasaplanýar. Käbir çeşmelere görä, gadymy Misirde hem tomuz pasynyň datly bakçy önümni ösürip ýetişdiripdirler. Garpyzyň çegitläriniň Misir faraonlarynyň gowurlaryny tapylandygy aýdylýar. 10-njy asyrda Garpyz Hytaýa hem baryp ýetdi. Bu ýere Garpyz orta ýer deňizindäki gemler arkaly barypdyr. Hytaýlylar Garpyzy ýetişdirmäge uly ähmiýet berip, olaram Garpyz gününi özdoşly belleýärler. Garpyz 10-njy 11-nji asyrlarda Ýewropa, 16-njy asyrda bolsa Amerika aralaşypdyr. Häzirki wagtda Garpyz dünýäniň ähli ýurtlaryna diýen ýaly ösürilýär we iň esasy Hytaýda. Ondan soň Türkiýa, Iran, Misir we Amerika ýurtlary gelýär.
Yaponiya bolsa garpyzyň durly sortlary bilen meşhurdur. Bu ýurt garpyzyň durly möçberde we ölçegde ýetişdirilmegi bilen tanalýar. Tomas aýlaryna en köp iýilýän gög önümleriň biri garpyzdyr. Bu datly bakça ekiniň 80 götürümden gowragy suwdan ibaretdir. Garpyza adam saglygy üçin peýdaly maddalaryň bir neçesi bar. Onuň düzüminde kalsiy, magni, şeker, demir has köp. Alimler aşa semizligiň öňüne almak üçin garpyz ýemegi maslahat berýärler. Ola ganazlykda hem giňden peýdalanýar. Türkmen ýaşlarynyň ilkinji medallary. Şu günleri Russiýanyň Vladivostok şäherinde Aziýanyň çağılary 7-nji halkara sport oýunlary geçirilýär. Oňa biziň ýurdumyzyň wekilleri gatnaşýarlar. Çağılaryň o ýetkinjikleriň öz goşly olimpiadasyndan ilkinji hoş habarlar 31-nji iýulda geldi. Şol güni oýunlaryň yeňil atletika boýunça ýarışlaryna badalga berildi. İýleşlerimizden Sabina Kasymjanowa yetkinji gyzlaryň arasynda uzak aralyga ylgamak boýunça gurulan ýarışda ähli beşlerini iýde galyryp altyn medal gazandy. Mundan başga stol tenisi boýunça juwutlaýyn ýarışda çykyş eden ýyleşlerimiz Ilyas Alanazarow hemde Alibek Jumanow kümüş medal gazandylar. Ilyas Alanazarow paýtagtymyzda ýerleşen Türkmenistanyň gahrymany Atamrat Niyazfadyň 43-nji Zekini ýaşlar mektebine, Alibek Jumanow ýaş olimpiýatçylar taýýarlaş mektebine okuýar. Bu ýarışa jemi 10 topar gatnaşdy. Erkin görüş boýunça 50 kg çenagram derejesine ýarışan Selvi Zahirowa 1-nji medala münasip boldy. Bu 15 ýaşly Turgonyň ilkinji halkara üstünligidir. Türkmenabad şäherinde 30-njy orta mekdebiň okuwçysy şol ýerdäki 2-nji sport mektebinde türgünleşýär. Oňa Zafar Nuraliyew, Bayram Aliyew, Umid Haliyew, Rozjuma Meredow ýaly tejribeli tälimçiler tälim berýärler. Grek-Rim görüşü boýunça geçirilen ýarışda Alasatyew 62 kg agram derejesine çykyş edip 1-nji medally eýi bolmagy başardy. Ali Mara şäherindäki daşar ýurt dillerini ýürütülüşdirilen 10-njy orta mekdebiň okuwçysydyr. Aziýanyň çağılary ýarşy dowam edýär. Halkara sport oýunlaryna türkmen türgünleriniň medallardan ýene bir toparna münasip bolmagyna garaşýar. Ene mehriban müşdoklar. Atawatan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti taýdanlaryň görkezilişini synlady. Ýaponiýada täze ministri wezipesi döredildi. 2-nji awgust ýyldızlar näme diýe? Günnelik teleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişeň okap bilersiňiz. Mehriban müşdoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajeniyesini töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň inneki sanlaryny görüşýänçek hoşda bolun.